Jaz sadynyň ýene bir konserti 8-nji ýylda Aşgabatdaky Mokamlar köşkünde geçirildi. Jaz töwerekleri adly aýdymsaz çäresi 1930-njy ýyllardan şu güne çenli wagt aralygyna degişli jaz eserlerini öz içine aldy. Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan gürrüň berýär. Konsert 1976-njy 81-nji ýyllarda Howa Hatabat adly fusion toporynyň kompozitory we solisti bolan iň beýik baş gitarist hem diwana zehin diýilip tanalýan Jaco Pastorius meşhur instrumental kompozisiýalary bilen hem başlandy hem de tamamlandy. Geçen asyryň 30-njy ýyllaryndan häzirki güne çenli jaz tolkunlarynyň üstü bilen guralan bu gezelenç konsertiň dowamında piano başyndan aýrylmadyk zehinli Vladimir Mokrutumov tarapyndan geçirildi. Konsertiň başynda jaz standartlary şeýle-de häzirki zaman kompozisiýalar ýanglandy. Aşgabatly jaz topary konsertiň başynda Jüje atly we soňunda Guşlaryň mekany atly eserleri ýerine ýetirdi. Aýry-aýrylykda we duet bolup çykyş eden Maýsa Niýazowa we Döwran Şamaýew konsertiň işçiň solistleri aýdymçylary boldular we meşhur eserleri ýerine ýetirdiler. Her aýdymyň öz gyzykly hekaýaty bar. Ýöne tomoşaçylara hödürlenen eserleriň arasynda Maýsa Niýazowanyň ýerine ýetiren Ýaňak ýaňaga meşhur aýdymy hem boldy. Bu eser ilkinji ýazak 1936-njy ýylda Cylinder atly Hollywood filminde ýanglandy we Fred Astaire bilen Ginger Rogers tarapyndan ýerine ýetirildi. Bu meşhur çykyş Kaýryň Gyrmyzy Güli we Ýaşyl Mili atly meşhur filmlerde setirlendi. Irving Berlin'in rowayaty öwrülen bu aýdymy Frank Sinatra tarapyndan ýerine ýetirilenden soň has uly meşhurlyk gazanypdy we köp sanly görnüşde ýerine ýetirilipdi. Konsertde hödürlenen jaz standartlary Maýsa Niýazowanyň ýerine ýetiren Richard Rogersyň 1937-nji ýyldaky Meniň gülkünç söýgülim aýdymyny öz içine aldy. Bu aýdym Frank Sinatranyň Barbara Streisand'yň we beýleki meşhur ýerine ýetirjileriň repertuarynda bolupdy. Döwran Şamaýewiň ýerine ýetiren meşhur hitleriniň arasynda 1969-njy ýylda Chicagoda döredilen Yer Howa we Ot atly saz toporynyň repertuaryndan meşhur Sentýabr aýdymy boldy. Döwran Şamaýew ingliz tilindäki aýdymlardan başga da rus aýdymçysy Aleksey Chumakowyň repertuaryndan Şu ýerde we Ol ýerde atly aýdymy ýerine ýetirdi. Jübüt hökmünde ýerine ýetirilen aýdymlaryň arasynda George Gershwin'in Porgy we Bess operasyndan Claranyň Hüwdüsi eseri tomoşaçylar tarapyndan aýratyn kabul edildi. Ýöne Nuri Halmamiedowyň Aýnanyň Hüwdüsi eseri konsertiň esasy aýdymsaz çäresine öwrüli jaz toporynyň we Kakajan Hudaýberdiýewiň tüýdükde we saksofonda solo ýerine ýetiren öz boluşly çykyşy eteriň etno-jaz görnüşinde ýerine ýetirildi. 8-nji ýylda Aşgabatda geçirilen bu konsert paýtagtda jaza başlanan ikinji aýdymsaz çäresidir. 4-nji we 5-nji ýyłda Türkmenistanyň Döwlet Medeni Merkeziniň Mokamlar köşkünde tomoşaçylardan dogly zalda jaz öwüşgünleri atly konsert geçirildi. Şonda habarçylaryň habar berýärler, Aşgabatda jaz muştaklaryň şeýle köpdügi guramaçylary gen galdyrypdyr. Häzirki wagtda konsertler Milli Medeni Merkeziň Mokamlar köşküniň awrely zalynda barha köp geçirilýär. Mokamlar köşküniň diňe bir häzirki zaman arhitektura yapık ýadygarlygyna öwrülmän eýtim has janlanýanlygy diýsen begendirýär diýip habarçyma daýdar. Koronavirus çäklendirmeleriniň ýeňilleşdirilmegиnden soň Aşgabatda dürli aýdymsaz janrlaryna bagyşlanan birnäçe konsert guraldy. Şol sanda koronavirusyň ýaýramagynda ýanwar aýynda Türkmen hökümeti tarapyndan girdilen birnäçe aýlyk gulplama sebäpli ýatyrylan aýdymsaz çäreleriniň ençemeti geçirildi.